Interviewlarda iň gyzykly sorulardan biri erase we slice'yň tapawyny näme bolup gelip biler. Bir seredik görsen gaty meňdeş görünip biler. Ýöne olaň ören wajyp bolan tapawutlar badyr we şu tapawutlar bardy häzir aýdyp berjek. Massivler, array'ler bu belli ulluğun elementlerin kolleksiyasy. Bu demek olar başta dördülerine massiwin razmerini bellenilýär we kodun programmaň işleyişinde oň razmeri ütkemeýär. Massiwi azrak ulanylýar sebäbi biz massiwin bolup biljek gowurmany hemişe öňden anyk edip bilmeýäs. Mysal görnüşde göreli var numbers bellek goýas 3 sanak diýip mysal string tipini belleýäs. 3 sany string muň içinde de fmt println numbers. Şu fmt bize şunyalyk 1 2 3 diýip massiv çykaryp berýär. Şu misalda biz belletip goýduk. 1 2 3 diýip ýazdyk. Eýsen biz bellemesek num 3 int diýip çykarsak fmt println num diýip görkezsek şular ýaly output çykarýar. Получается biz bellemedik sany, nol bahasyny özi dollar goýar. Şeýle hem on gowurumyny bilmek üçin biz ýöne len diýip funksiýany ulanyp bilýäs. Len nam etsek 3 diýip çykarýar. Tak, bulara erase diýäs. Indi bolsa slices bar diýip bereýin. Slice bolsa, terjime etsek, kesim diýsek bu dinamik struktura. Struktura içine sersek bärde massive pointer bar. Len, to есть length, uzunluk, hem de capacity bolsa sığım. Şu ýerde capacitance, to есть şoň sığymy täze ýady allokasiýa etmän şu massiva sarp boljak elementlerin sanyny aýdyp berýär. We massivden tapawutlary öňden düşünýänsiňiz, slice'lar öz gowurymy ýetip bilýär. Şoň üçin hem slice proýektlarda köpürak ulanylýar. Slice döredilerne go ýankyrak massiv saklamak üçin gerek bolup biljek ýady bellek goýar. Ýöne oň razmeri öňden belli bolsa edil massivde akýarak ýanky bellenilen tipin nollevoy znaçenýlerden dollar goýberýär. Indi bolsa mysal hukmunda slice'laryň barlak göreli. Bizde s var, string. Stringlerin slice'lary. Misal üçin ýazaly. Indi şular ýaly massivde öretdik. Elementini tutup ütkötmek üçin ýa-da köýür şu elementin indeksini berip ütkötüp goýberýär. Misal üçin b harpyny ulatyp goýbereli. fmt println s diýsek, indi şular ýaly output çykarar, biz kiçik harpy ulatyp goýberdik şu ýerde. Hem de sreýazyň ýanky böleklerini alyp göreli. S1 diňde misal üçin biziň sreýazymyzyň 4 üçeçelini alsak, hem de S2 misal üçin sreýazymyzyň 1-nji we 4-nji elementini alsak, S1 bilen S2-ni print etsek, bize şular ýaly output çykarýar. Bil we ilim. Ýene bir bilmeli zat, massivi ütködülene massiwin kopýasy döreýär. Mesela funksiýa geçiremizde massiwin kopýasy döreýär. Biz slice'i geçiremizde. Slice pointer hukmuna geçýär. Hem de slice'ın içindäki ýakyrak S1 biziň birinji slice'ymyzyň pointer hukmunda işleýän bolsa, S1'in elementini ütkösek, biziň esasy S slice'ymyzyň maglumaty hem ütkar. Häzir onu tiredeli. Mysal üçin biziň S2-nji slice'ymyzyň nollevoy elementini ütkösek, şu ýerde S2-nji slice'yň nollevoy elementini ütködüp, häzir S bilen S1-nji slice'y seresek, olaryň hem bahalary şular ýaly görnüşde ütkak gitdi. Gowranetdik görüşmediýärlik outputlar etilbeden garaşmadiýarlyk bolup geçdi. Indi şular ýaly kysgaça slice bilen array'ň tapawuty.